Gürrüň yhlasyň gürrüňi. Kuranda gelýär, fi merzatillah. Wa minen nasi men yeşri nefsehu ibtigaa merzatillah. Adamlardan, zenanalardan bazylar ba, men yeşri nefsehu özün satýa, malyn berýä, abraýyn berýä, mugyýetini berýä, şahsyýetini berýä, ibtigaa merzatillah. Allanyň razyçylygy gerekli diýýär. Yhlas bar, niýeti dogry. Şol adama Hudaý Taala erziş goýupdyr. Ýa sen şu wagt gije görümde näde oturyşylýar? Heleýle-de oturyşýar, erkekde-de oturyşýar Allah. Allah Taala Kuranda şu oturyşyklary aýdypdyr Kuranda. Keseliň oturyşmaklygynda peýda ýok. La haýra fi kesirin min najwahum. Oturyp gürrüň etýärsiňiz, munda hiç bir haýry ýok diýipdir. Illa, ha bir oturyşykda peýda bar. Men amara bi sadaka, sadaka buýursa, ew ma'rufin, gowy zatlary ýaýratmaklyga alada etsele, gowy zatdan gürrüň etsele, ew islahin beýnen nas, ýa iki dogan, iki taýfa bir urşupdyr, şuny ýaraşdyrmaklyga alada etse, şular gowy zat. Ýöne Hudaý Taala näme diýýär? Ve men yef'al zalika ibtigaa merzatillah. Her kim ýaňky işleri etse, ibtigaa merzatillah. Allahyň razyçylygy derekli. Eger Allaň razyçylygy derekli bolsa, fesewfe nu'tihi ecren azime. Allah ulakan azim padaş berjek diýipdir-de. Otam şo dädem musulman doganlam. Biz säý edeýli şu her bir etýän işimizde Allah Taalanyň razylygyny gözlemeklik maksat bolsun. Bir adam käwagtda bolýar-da, amal dogry. Namaz okaýar, arada tutýar, Zekat berýär, gürrüň berýär, haýyr-hesanat etýär. Hulasak bolup berşi gawy. Emma niýet dogry däl. Allah Taala şol adamlar keşi dini amallar bilen iliň arasynda at-abraý gazanyp, ýüreginde Allahny razy etmek maksat ýok. Ýa ýüreginde Allah razy bolsun diýse-de, ondan mundan at, abraý, hantama Allah Taala şolary Mekgede bir däne däli heleý barmyşdyk diýýär. Mekgede bir däli heleý barmyş. O däli heleý nädermiş diýýär. Ýüň näme işermiş, ýüň işermiş diýýär-de. Iýik bilen ýüň işermişik, işermişik, işermişik. Ikindim bolanda şu ýer ýaňky işen ýüňüni hemmesini bölek-bölek edip alakyn pytratyp görermiş. Allah Teala şony aýdýar: "Ve la takunu kellati naqadat gazlaha min ba'di quwwatin ankada." Şu däli heleý ýalak bolma diýipdir-de. Işiň edip, edip, edip soram çaşyp goýberme diýipdir. Näme bilen? Niýet dogry. Niýetiň amalyna dogry bolmasa, amal ki baýat dogry musulman dogan. Käwagtlar şu formda bolýar, o-da muny aýdaýyn. Käwagtlar şu form bolýar. Ah, niýeti de dogry, amaly dogry. Emma soňram näme etýär? Minnet goýaýar tarafa. Beripdir, yhlas bilen beripdir. Kömekleşipdir, yhlas bilen kömekleşipdir. Ýaraşdyrypdyr, yhlas bilen ýaraşdyrypdyr. Haýsy bir iş edipdir, Hudaý üçin neme edipdir. Eden işde dogry, aýda, günde, ýylda bir wagtda soňram bir agym dönüm bolup, bir kep gürrüň bir zat bolup, soň yzyndan ýüzüne urýar. Meger men özüm saňa şeýtmedimmi? Ýa yzyndan kepleýär, men şoňa şeýdendirin ha. O-da eşitýär. We meň adym tutapdyraýdy, men abraýymy dökapdyraýdy we meni kiçeldapdyraýdy. Allah Taala we la tubtilu a'malakum. Amallaryňyzy batyl etmäň. Bil menni wal ada. Minnet goýup ezýet ýetişdirip diýýär. Hom şo taýdan türkmenler diýýär, näme diýýär? Türkmenler sag eliň berenini Sol eliň bilmeli diýer ha. Ony musulman doganym lübbe kelap aýtjak bolýan şaňkyny gürrüňşi ki biz her bir iş etmeklikde iki zady gözläýli. Awal başdan şu etjek bolýan işim şerigata görämi? Bir. Ondan sonra niýetiň halyslamaklyk gerek şoň hakynda. O zaman arada seň ýüregiňe weswese gelýär. Palany gözläp dur diýe, palany öwer diýe, ýene bir zat diýe. Bular bilen işiň bolmasyn. Sen şu ýüregiňdäki, etegiňdäki duýgyň bar, düweniň. Sen şony gözle, bärdäki wesweseleri inläp durmaly däl musulman dogan. Möhüm terim meselesi yhlas. Amal dogry bolandan soňra. Eger yhlas bolmasa, amaldan peýda ýok. Sahabalar sorapdyrlar. Ýa Resulallah, araýtu rajula Ýa'melul amele minel haýr we ýahmeduhu an-nas. Ýa Resulallah, sen bir adamyň hakynda bize fetwa ber diýipdirler. Ki bir adam gowy iş etýär, namaz okypdy, arada tutupdyr, sadaka beripýär, adamlary ýaraşdyryp gezipýär, haýyr işlere goşulyşyp gezipýär, adamlar-da muny, onda-da muny görýär, adamlar-da muny öwýär. Ýa bir hadys, başga bir hadysda gelýär, Gowy iş edip dur, adamlar görende ýüregine hoşluk gelýär, hoş bolýar. Ýa Resulallah şuň hakynda näme diýipdir? Men gowy iş etýän Hudaý üçin. Sen gawy iş etýäň Hudaý üçin, Hudaý üçin edip gezipýäň. Ýöne adamlar öwýär seni. Ýa edeňde, edip durkaň göreňde hoş bolýaň. Alhamdulillah men palaýyn namaz okyp durkam gördi diýip. Riýa niýetiňde ýok. Pygamberimiz näme diýdi? Tilke ajilu buşral mu'min. Imanly adamyň kyýamatdan öňçä buşlugy diýipdir. Bir wagtda şo jüre bolanda, ondan da hiç wagt başga bir zat boldy, riýada adam o diýip, o da galypdyr molla. We munda bileýli, amal etjek bolupdyň, Kuran okajak bolupdyň, namaz okajak bolupdyň, Kurany bir iş etjek bolupdyň. Riýa bolamasyn şi. Riýa bolamasyn diýip namazdan galmaklygyň özi riýa diýýär-de. De Hudaý üçin sen näme öz ýüregiňden özüň habaryň ýokmy? Agam men Hudaý üçin etýän. Kuran okyp duň, gapdaldan gelýär, falany gözläp dur, haý. Gawy okaýaň diýýär, ha. Diýse diýsin, işim bolmasyn. Men Hudaý üçin etýän diý. Şu beter bir zendigide at diýip hiç gelýän zat. We Allah tebarek we taala şuň hakynda Kuranda aýat indiripdir. Ol adamlaryň hakynda bela nisbet. Ki amal etýärler, namaz okaýarlar, araza tutýarlar, adamlary ýaraşdyrýarlar, haýyr-hesenata goşulýarlar. Gawudan gawy işleri edip gezipýärler, ýöne ýüreginde yhlas ýok. Niýeti halys däl. Allah Taala şoň hakynda Sure Hud 15-nji aýat, 16-njy aýat barda oky. Men kana yuridul hayatad dunya we zinataha Nuwaffi ileýhim a'malahum fiha we hum fiha la ýubhasun. Men kana ýuridul haýatad dunýa Her kim amaly islami bilen, namaz bilen, araza bilen, zikr bilen, telawet bilen, Kuran okymaklyk bilen, ara ýaraşdyrmaklyk bilen, gowy işlere goşulyşmaklyk bilen, haýyr-hesenat etmeklik bilen şu dünýede at-abraýyň yzynda bolsa, Nuwaffi ileýhim a'malahum fiha, olaň padaşlaryny şu dünýede bereris, we hum fiha la ýubhasun, olar bu dünýede hiç bir kemçilik edilmer. Emma kyýamat bolanda, ulaikellezine leýse lehum fil ahira illen-nar, şol ady musulmanlar ki etýän işlerinde yhlaslary ýokmuşlyk, ertir kyýamat gün olara otdan başga hiç zat bolmaz. Kän amal etdiler ki billa. Wa habita ma sana'u fiha. Eden işleriniň hemmesi batyl. Wa batilun ma kanu ya'malun. Eden işleri batyl Allah Taala. Ondan şu taýdan musulman doganlarym Awal aşa özüme tabşyrýan, ikinjini size ki etýän işlerimizde şu iki zady gözläp duraydy. Amalym dogrumy şeriata görä? Ondan sonra şun Hudaý üçin has Allah Taalanyň razyçylygy derekli etmek.